Dostlar köp soradığınızdır şkaturka paradın nähil isteyene sepinşi var da video koyay diýdiňizdir ve biz bugün Marvel aýatyna täze şkaturka paradymyzy getirdik ve şonun videosunu sizinle bilen paýlaşaýyn diýdik dostlar. Bu görýäniňiz dostlar myta murýa isteyene prostoy çägäne murýa isteyene dostlar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňizdir, ýöne mytyny eläp goýmalylar öňünden aýdyn dostlar. Sä içinde ullakanrak daşlar bolsa içindäki turwany ýapýan eken agzynda dostlar, soň motory ýanyp bilýän eken. Şunu biz özümüz optumuzda geçtik. Bahalarını mana şöyle koyup geçtim dostlar. 380'de işleyeni bakası $1200. 220'de işleyen bakası $1300 elinize gelip düşen bakası. Saatte de 140 ve 100 kvadrattan yukarı şkaturka vurup berýär dostlar. Myta murýandyr, arkaýyn habarlaşyp bilýäňizdir, sement myta murýan. Marvel aýatyna şkaturka sep berýän aparatymız biram ruchnoy görnüşi gidip barýar mara. Ýanynda da şular ýalyk sowa dograda oturýarys. Eknek ýanylen ne bular ýalyk fotoboýa diýen neme rolik. Ne häzir Marvel aýatyna yerimizden ýükläp oturýarys. Endi videolarymyza dowam edýäs. Yine yükle atıyoruz hazır. Çarjördenim. Maşina yüklep mara gittiğinde yükümüz. Alana nesip etsin Marvel aýatyna. Gidip barýany haritimiz. Hani soğutlara malın yattan çıkmasın. Biz Türkmenistan kanalı ile galyň mehribanlar ne haritlamız gidip dur habarlaşın ki näme gerek olsa profilimize girseňiz hem haritlamyzyň videolaryny görüp bilýäňiz. Ne bugün aýyň 28 mart 2026 ýyl.